Bilen bolsa mara munyal bolmaýadylar ýa. Hey, bilmedik. Diýen ýoklay nur ýagdy. Bola. Nem turmaly. Olandan. Olmaýar da. Näme ol ýüzüň salyp da? Sen näme gynanýa? Oğlum näme gynanýa? Aýdaýyn o maňa da. Gaýrat ediň meni biläýin. Näme gynanýarmyz aýdalmy? Näme gaharlaýarmyz aýdalmy? Aýdaýyn o. Gaharlanýarmyzyň gynanýarmyň sebäbi skameky kraskaly.